Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine polisiýa işgärleri taklyp berýän ýaş raýatlara garşy basyşlaryny gaýtadan güýçlendirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17-nji maýda sebitden maglumat berdi. Taklyp beren adamlar Huawei demir ýol gatnawlaryna goý berilmeýär. Mesçitlerde diňe pensiýa ýaşyna ýeten erkek adamlara sakkal goý bermegiň dogry boljakdygy wagt edilýär. Bu arada Awazat syýahatçylyk dowlagyny işleýän sakkally raýatlaryň sakkaly mejbury syýrdyrylýar. Türkmenbaş şäheriniň köçelerini polisiýa işgärleriniň gözüne düşýän sakkaly raýatlar polisiýa merkezlerine alınıp gidilýär. Olaryň sakkallary mejbury syýrylýar we dagy dubara sakkal ösdürmelik barada dilhaty ýazmaga mejbur edilýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy häkimetleriň sakkala garşy alyp barýan kampaniýalarynyň 15-nji maýda güýçlendirilýändigini habar berdi. Türkmenbaşynyň halkara howa menziline polisiýa tarapyndan uçura goý berilmedik 30 ýaşlaryna bir erkek adam özüniň sakkaly sebäpli ýolunyň baglanyny gurrun berýär. Sakkalyň aýyr, onsoň uçura miniber. Ýogsa biz bu bolşuňda seni tanamaýarys. Pasportdaky suratyňda görnüşiň ýaly bol. Diýip polisiýa işgär ýolagçynyň uçura goý berilmegine ruhsat bermändir. Bu tapşyrygyň ýa-da polisiýa raýatyň pasportyny elinden alypdyr we sakkalyny syran halatyny onuň ýzyna gaýtarylyp berilejekdigini aýdypdyr. Öýüňe barda sakkalyň aýyr, onsoň pasportyny alyp git. Diýip polisiýa işgäri uçura goý bermedik ýolagçy ýüzlenipdir. Azatlyk radiosy bu barada Türkmenbaşynyň polisiýa idarasyndan tesbir alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri öňünden bäri ýurduň çägine erkek raýatlaryň sakkaly goý bermegini çäklendirip gelýär. Häkimetler pensiýa ýaşyna ýetmedik adamlaryň sakkaly goý bermegini türkmenleriň arasyna däp bolmadyk yslam ynanjy bilen ýetirýärler. Dini ynanjy üçin sakkal goýan ýaşlara sakkal biziň mezhebimizde hökman däl. Sen başga dini akymlara uýýanmy diýen basyşlar dowam edýär. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Ýa-ni ýakyn Azatlyk radiosy bilen habarlaşan daşagly bir ýaş ýigidem özüniň sakkalynyň häkimetler tarapyndan mejbury syýrdyrylan ony gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Demirgazyk sebitde häkimetler sakkal goý beren köp sanly ýaş raýatlary polisiýa merkezlerine ýüşürip olaryň sakkal murtuny zor bilen syýrypdyrlar. Ýaş ýigit Azatlyk bilen gurrundaşykda polisiýa getirilen ähli raýatlaryň sakkalynyň şol bir päki bilen syýrylanyny aýdýar. Türkmenistan dünýäwi döwlet bolup ýurdun baş kanuny raýatlaryň ähli azatlyklaryny şol sanly din wujdan azatlygyny kepillendirýär. Ýöne türkmen häkimetleri ýyllar boýy raýatlaryň esas azatlyklaryny şol sanly din wujdan azatlygyny gözgüýüni depelemekde tanqid edilýär. Bu arada Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti dünýäde dini azatlyklaryň ýagdaýy boýunça çap eden soňky ýyllyk hasabatyna Türkmenistany din azatlyklary babatda aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň hataryna saklap galdy. Türkmenistan başanyň dini azatlyklary boýunça hasabatyny 2014-nji ýyldan bäri ýyly ýylyna aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň hataryna galýar.